بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Musulman doğurmuz deyiptir. Köp yerde yalnız salam berýärler, yalnız salam alýarlar. Dogry salam bermekliň ähmiýeti barada düşünürseňiz deyipdir. Musulman doğanlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize öwreden salamy, ýani musulmanyň salamy Assalamu aleykum bolmaly. Ýa-da assalamu aleykum we rahmetullah, ýa-da assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh görnüşinde bolmaly. Salamy alýan kişem we aleykum assalam diýmeli, ýa-da we aleykum assalam we rahmetullah, ýa-da we aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh görnüşinde salamy almaly. Salamyň dogry görnüşi şol musulman doganlar. Biziň halkymyzyň içinde salam aleyk, aleyk salam, salamu aleykümler, assalamu aleykum bulan hemmesi ýalňyşdyr we günakarçylykdyr bu görnüşde aýtmak, günakarçylykdyr, günadyr. Çünki musulman doganlar musulmanyň salamy doga dilegdir. Haçanda biz bir-birimize salam beremizde bir-birimize dilek edýäs. We biziň salamymyzyň içinde Allah Taala assalam ady bar. Haçanda bir kişi gelip salamu aleykum, aleyk salam, salamu aleykümler we şoňa meňzeş görnüşde salamy assalamu aleykumdan başga görnüşde ütkedip aýtsa, hem Allah Taala'nın adyny ütgetdik bolýar, hem de dilegi ütgetdik bolýar we manysy ütgeýär. Şonuň üçin hem günah gazanýar. Şonuň üçin musulman doganlar salamy dogry aýtmaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna bir gelýär, sahaba, bu hadis Abu Davud'da İmran ibn Husayn'dan haber berilýär, diýär assalamu aleykum diýär. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salamyny alýar diýär, 10 sawap gazandy diýär. Ýene biri gelýär ýandan assalamu aleykum we rahmetullah diýär. Ona Peygamberimiz onuň salamyny alýar we diýär 20 sawap gazandy diýär. Ýene biri gelýär assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onuň salamyny alýar diýär 30 sawap gazandy diýär. Demek musulman doganlar salamyň iň haýyrlysy we iň sowaplusy assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýmek. Yani Allah Taala'nın salamy, rahmeti we bereketi sana bolsun diýmek. Ýa-da assalamu aleykum we rahmetullah, ondan soň assalamu aleykum we rahmetullah. Allah'ın salamy we rahmeti sana bolsun diýmek, iň pesinden assalamu aleykum diýmeli. Iň pesinden assalamu aleykum diýmeli. إمام نووي ديا سلام معني سباردا قال الإمام النووي معنى السلام قيل هو اسم الله تعالى فقوله السلام عليك أي اسم السلام عليك ومعناه اسم الله عليك أي أنت في حفظه كما يقال الله معك والله يصحبك وقيل السلام بمعنى السلامة أي السلامة ملازمة لك دياكي إمام نووي شرح مسلم ده شرح صحيح مسلم ده Assalam Allah Taala'nın atlarından bir atdır diye bir kişi yani salam berlenne assalamu aleyke diýilenne yani Allah Taala'nın salam ady sana bolsun diýmekdir diye. Yani ismullahi aleyk Allah'ın näme assalam ady sana bolsun. Yani Allah Taala'nın sen goragyna bol. Allah Taala näme ýaryň bolsun, ýollaşyň bolsun diýen manilerde diye. We ýene bir manysy diye Assalam bi ma'na salama, salamat manysynda diýär. Yani näme salamatda bol diýmek diýär manysy. Şonuň üçin musulman doganlar salamy ütgetmeli däl, dogry salam bermeli. Ýene de İmam Buhari'nin Edebul Mufradynda Enes bin Malik'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnne's-salama ismun min esma'illahi ta'ala ve zahullahu fil ard. Fa'afşus-salama beynekum." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Esselam Allah Taala'nın yeryüzüne bennelerine uğradan atlarından bir adıdır. Esselam siz diye öz aranızda salamı yayradın diye. Demek musulman doganlar salamı ýalňyş berýän kişi, ýalňyş alýan kişi günah gazanýar, Allah Taala'nın adyny we doga dilegi ütgetdigi bolýar. Şoň üçin dogry salam bereliň. Käbir doganlarymız dogry salam bilse de käbir kişileriň arasynda dogry salam berýär, başga bir ýerik baranna ýene de şo assalamu aleykum ýa şoňa meňzeş salam berýär, şu da ýalňyşdyr musulman doganlar. Musulman kişi Allah Taala'nın adyny, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öwrüden salamy, musulmanyň salamy
dogry görnüşde aýtmakdan utanmaly, çekinmeli däl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýme, "Afşus salama beynekum." Öz araňyzda salamy ýaýradyň diýe. Şonuň üçin näme musulman doganlar şu ýalňyşlyga da düşmäliň. Alhamdulillahi rabbil alamin.